Türkmenistanda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň we müňlerçe adamyň gatnaşmagynda güýzkü bag ekmek mögsümine badalga berildi. Bu çäre üçin Liwap vilayatynyň Farap we Dargana etraplarynaky büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul ýygnaldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Liwapdan habar berýär. 7 noýabrda Türkmenistanda bag ekmek boýunça ähli halk çäresi geçirildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda şol güni ýerden Prezident Berdimuhammedowyň Hanbeg diýen bedewe atlanyp bag ekmek çäresiniň geçirilýän ýerine barandygy habar berilýär. Çäräniň dowamında Berdimuhammedow sosna nahallarynyň 30 düýbüni oturtdy. Döwlet mediasy munda çuňur manynyň bardygyny aýdyp, bu ýurt garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna giňden taýýarlyk görmegiň başynyň başlanýandygyny alamatlandyrýar diýdi. Berdimuhammedowyň görüldüsini agdy birlik bilen eýerip, çäre gatnaşanlaryň hem her biri 30 düýp nahal ekdi diýilip resmi habarda aýdylýar. Şu ýyl Türkmenistanda bir taraplygyň 25 ýyllygy münasibetli paýtagtda hemde vilayatlarda jemi 25 million düýp bag nahallary ekilýär. Türkmen prezidenti bu baradaky karary oktýabryň ahirinde gol goýdy. Şonu ýurtda ekilmeli bag nahallarynyň sany 10 million bolandygyndan 25 million düýbe ýetirildi. Goşmaça ekilmeli edilen baglaryň 7,5 millionu Aşgabat töwereginde, galany sevitlerde ekilmeli edildi. Resmi habarda Aşgabatyň niresinde geçirilendigi anyklaşdyrylmaýan bu çäre halk hojalygynyň hemme puwdoklarynyň wekilleriniň gatnaşandygy bellense-de olaryň sany barada hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Türkmen telewizionyasynda görkezdilen maglumatlarda dürli ýaşdaky raýatlaryň müňlerçesiniň bu çäre maskasyz gatnaşandygyny görse bolýar. Global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleriň çäklendirilmegine çağırışlar edilýän pursada Aşgabatda we vilayatlarda geçirilen bu çärelerde hemde konsert dawaralarynda adamlaryň sosial aralygy saklamaýandygyny hem synlasa bolýar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň Liwap vilayatyna habarçysy regiondaky bag ekmek çäresine büdjet işgärleriniň müňlerçesiniň gatnaşdyrylandygyny we onda karantin düzgünleriniň berjaý edilmändigini habar berýär. Şenbe güni Dargana etrafyndan Türkmenabada gidýän ýoluň ugrunda geçirilen bag ekmek çäresine Darganataly Faraply büdjet işgärleriniň efirleriň we mektep okuwçylarynyň müňçemesi gatnaşdy. Olaryň saglygy howp astynda boldy, sebäbi karantin düzgünleri berjaý edilmedi. 2 metr aralyk saklanmady. Adamlar pil we beýleki gurallary bir-biriniň elinden alyp gedekleşip ulandylar. Olaryň ellerinde ellik ýokdy diýip gidlinik şertine söketdeş olan Liwaply habarçy 9 noýabrda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä bu çäre üçin bag nahallaryny satyn almak işleri büdjet işgärleriniň hasabyna amala aşyryldy. Munyň üçin Faraply we Darganataly büdjet işgärleriniň her birinden 50 manat pul hem ýygnaldy diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Habarçy vilayatyň dürli etraplaryndan gelen 3000den gowrak büdjet işgäriniň bag ekmek çäresine we bir taraplyk bayram münasibetli Türkmenabad şäherinde geçirilen konsert hemde beýleki dawaralara eýem bir hepde öňünden taýýarlyk görüp başlandygyny hem aýtdy. Ýeşenme güni hem çygly sowuk howa boldy. Ýarym ýagyşly howa aslında Türkmenabadyň Farabyň we Çärjewiň müňe golaý raýaty ýerden saat 6-dan öýlen saat 4-de çenli bag ekmek, sonra da giýişlik saat 6-dan 9-a çenli konsert çärelerine gatnaşdylar. Şeýle-de vilayat aýlawyndaky at ýarışlaryna we Türkmenabaddaky at sport toplumynaky çärelere ähli etraplardan büdjet işgärleriniň müňlerçesi mejburi gatnaşdyryldy diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Liwap vilayat Türkmenabad şäheri Farap we Dargana etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de pandemiýa döwründe maskasyz we sosial aralygy saklamadan geçirilen bu köpçülikliň çäreler barada ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Adatlyň habarçylary büdjet işgärleriniň studentleriň we okuwçylaryň hasabyna satyn alynýan bag nahallarynyň agla we böleginiň iýdegsizlikden guraýandygy barada indi ençeme ýyl bäri habar berip gelýärler. Pandemiýa sebäpli girdilen hereket çäklendirmelerinden soň oktýabryň ahyrlaryna Tatarstandan Türkmenistana getirilen 274 raýatyň arasyna 7 adamyň ikinji koronavirus testi
aradan 10 gün geçenden soň pozitif netije görkezdi. Olaryň ýurda getirilen güni tawsyran testleri negatif netije görkezipdi. Bu aralykda ýurtda virusyň ýaýramagyna garşy görüşýän saglyk işgärlerine hökümet tarapyndan wada berilen goşmaça tölegler häzirki wagtda tölenmeýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. 27 oktýabrda Azatlygyň habarçylary Tatarstanyň Kazan şäherinde galan türkmen raýatlarynyň ýurda getirilmegine garaşlýanlygyny habar berdi. Türkmen portal neşri 200-den gowrak türkmen raýatynyň 28 oktýabr güni gije Türkmenistan Howa ýollary kampaniýasynyň ýörüýte gatnawy arkaly Kazandan Türkmenabada getirilenligini habar berdi. 9 noýabrda habarçymyz ýurda getirilen Aglabasy studentlerden ibarat 274 raýatdan 7 adamın koronavirus testinin aradan 10 gün töweregi wagtdan pozitif netije görkezdenligini, olaryň ýurda gelenigini tawsyran testleriniň negatif netije görkezdenligini habar berdi. Ýurtdaşyndan gelip düşen wagtlar olardan birinji analiz alındy. Olarda COVID-19 alamatlary ýokdy. Aradan 10 gün geçenden soň ikinji warlygda 7 adamyň testi pozitif netije görkezdi. Olar häzirki wagtda Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasyna geçirildi diýip habarçy habar berdi. Ýurda getirilen raýatlaryň aglabasynyň okuwy tamamlap ýygyna dolanan raýatlar da ony sözüne goşdy. Olardyň bir Tatarstanyň bilim alan raýatlar däleýsem olaryň arasynda Russiýanyň Saratow, Rostov, Na-Don ýaly şäherlerine bilim alan talyplar bar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmen hökümeti awgustyň soňky 10 günlüginden başlap pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny evakuasiýa etmek işlerini ýygjanlaşdyrdy. Ýurda getirilen raýatlar belinen tertipde wagtlaýyn Türkmenabadyň karantin merkezlerine saklanýarlar. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagtda çenli ýurtda resmi taýdan hasaba alynan koronavirus hadiseleri barada habar bermedi. Bu aralykda ýokunç keseliň ýurda getirilmegine we onuň ýaýramagyna garşy görüşýän saglyk işgärleriniň aýlyklarynyň üstüne hökümetiň sentýabr aýyna wada beren goşmaça tölegleri häzirki wagtda tölenmeýär. Saglyk işgärleriniň en çemesi bu tölegiň 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tölenip başlanmagyna umyt bildirýärler. Halk maslahatynyň soňky mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýeti ýokunç kesele garşy görüşýän saglyk goraýş işgärleriniň aýlyklaryna goşmaça hak tölemegi teklip etdi we 25 sentýabrda degişli karara gol çekdi. Ýatlasak halk maslahatyna pandemiýa garşy görüşýän medisina işgärleriniň aýlyklarynyň üstüne 15 götürüm goşmaça hak tölemeli diýilen karara gol çekildi. Ýöne şol karar halk maslahatyna galdy. Hiç ýyly töleg ýok diýip Azatlygyň habarçysy saglyk işgärlerine salgylanyp habar berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir ýerli synçy bu kararyň pandemiýa döwrüne güýje girenligini, bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirusy mart aýyna pandemiýa elan edenligini we muňa laýyklykda türkmen hökümetiniň wada beren goşmaça hak tölegini retrospektiv görnüşünü martdan bäri geçen döwrü öz üçin alýan görnüşde saglyk işgärlerine tölemelidigini öňe sürdi. Türkmenistana saglyk işgärleriniň anyk haýsy wagtdan bäri pandemiýa garşy görüşýänligi, olaryň virus alamatly adamlary anyk haýsy wagtdan bäri bejerýänligi barada resmi maglumat ma'lum edilmeýär. Döwlet medeniýetyne çap edilen degişli karar şeýle diýär. Dünýäde dören ýeti ýokunç keseliň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almagyň çägini raýatlaryň saglygyny berkitmäge we gorumaga gatnaşan döwlet saglyk goraýş edaralarynyň saglyk goraýş işgärleriniň aýlyk zähmet haklaryna şol işleri ýerine ýetirýän döwrüniň dowamyny degişli tertibe laýyklykda olaryň aýlyk zähmet haklarynyň 15 götürüm möçberde goşmaça hak tölemek bellenildi. Tekstde saglyk işgärleriniň şol işleri ýerine ýetirýän döwrüniň haýsy wagt aralygyny öz içine alýanlygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Ýöne muňa goşmaça hökmüne 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurdun barmasy kyn bolan çet obalaryna zähmet çekýän saglyk işgärleriniň aýlyklaryna 20 götürüm goşmaça hak tölemek. Beýleki obalaryň saglyk işgärlerine 10% goşmaça hak tölemek kararlaşdyryldy. Sadalaşdyrsak bu ýerde saglyk işgärleriniň dürli toporlarynyň aýlyklaryna 15%, 20% we 10% goşmaça hak tölemek barada gurrun barýar. Munyň üstüne 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tutuş ýurt boýunça döwlet edaralarynyň aýlyk haklary 10% ýokurlany. Şol 15 götürüm goşmaça pul 2020-nji ýylyň büdjeti kabul edilen wagty göz öňünde tutulmandyr we häzirki wagtda şol 15 götürüm pulu tölemäge serişde ýok diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Inni 2021-nji ýylyň täze büdjetinden tölerler diýip bir medisina işgäri habarçy bilen söhbetdeşlikde umyt bildirdi.
Paýtagy Taşgabatyň orta mekdeplerinde okuwçylaryň we muallimlaryň maska rejimini berjay edişine gödäwçilikler güýçlendirildi. Bu gödäwçilikler orta mekdepleriň çägine yerleşdirilen polisiýa işgärleri tarapyndan amala aşyrylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Paýtagtyň polisiýa işgärleri sapak ara kesmelerinde orta mekdepleriň çägine aýlanýarlar we okuwçylaryň hemde muallimlaryň agyz burun örtüklerini dakmak baradaky talaplary berjay edişine gödäwçilik edýärler. Bu çäre soňky günlerde güýçlendirildi diýip gidlinik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 6-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä bu talap bodan başlanyç sınıf okuwçylaryna diňe dilden duýduruş berilýär. Şol bir wagtda talap berjay etmedik ýokary sınıf okuwçylaryna jerime salynýar. Polisiýa işgärleri başlanyç sınıflarda okuyan okuwçylaryň içinde maska dakynmadyk ýa-da diňe agzyny örten çağalara körpe maskaňy burnuňa çek ýa-da maskaňy dak diýip aýdýarlar. Emma ondan ýokary sınıflarda okuyan okuwçylar mekdebiň 100 metr golaýynda yerleşýän daýanç nokotlaryna äkidilýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri bu ýere eltilen ýokary sınıf okuwçylaryň enatalaryna jaň edip olary daýanç nokotlaryna çagyrýarlar. Enatalara çağalar üçin 20 manat möçberinde jerime töletdirýärler. Polisiýa işgärleriniň ençemesiniň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä maska rejimini bozanlary ýüze çykarmak we cedalandyrmak boýunça çäreler tutuş ýurtda güýçlendirilipdir. Bu çäreleriň berjay edilişine goşunt goşmaýan polisiýa işgärlerine de işden kowulmak howp awanýar. Çağalarymyzyň aç galmagyndan alad edip bizden edilýän talaby berjay etmeli bolýarys diýip polisiýa işgärleriniň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabatyň şäher häkimliginden, saglyk we bilim bölümlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimiýetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmese-de soňky 2 hepdeniň dowamında COVID-19 keseli bilen baglanyşykly girden çäklendirmelerini hassa güýçlendirdi. Munyň çäginde ýurtda maska giýmek talaby gitdigiçe putolandyrylýar. Şeýle-de içerki gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzaldyldy. Şu aýyň başynda bolsa Adatlygyň Aşgabatdaky habarçylary ilat köpçüliginiň ýurdun içinde hereket etmek üçin hökmany bolan resmi namalary almak üçin zerur bolan koronavirus testlerinden geçip bilmeýändigini habar berdiler. Indi testten geçmek we siýahat resmi namasyny almak isleýänlerden işe çağırış haty, iş sapary we hastahanadan telegram ýaly esasly bir sebäp talap edilýär. Bu çäklendirmeler putolandyrylmazyndan bir näçe gün öň Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Türkmen hökümetiniň karantin çärelerini hassa güýçlendirme planlary barada habar berdiler. Olar hususan da 1-nji noýabrdan häkimiýetleriň içerki uçuşlary togtadyp, sebitleriň arasyndaky hereketi düýbünden ýapyp we hususy köpçülikliň çäreleri gadagan edip biljekdigini aýtdylar. Türkmenistan öz çäklendiriji çärelerini ýiti ýokunç keselleriň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirip, ýurtda COVID-19 keseli bilen keselleýän ýekeje adamy hasaba almandygyny öňe sürýär.